Agşamyňyz haýyrly, hormatly ildeşler! Sapar aga, hoş geldiňiz! Hoş bulduk Kemine salam, ildeşler salam. Hawa, Sapar aga, bu gün hepdäniň üçünji güni agyr gürrüňler. Hawa, paslymyzda Sapar aga siz bilen düýn bir biziň Telegram habarymyzda görkezilen bir kiçiräk bir neme bardy ýöne kiçiräk şonuň üstünden bir uly nämä geçeli. Geçen Halmyrat aga bilen Muhammet aga ikisi gürrüň edipdi. Aslynda şu tema degişli degişliräk. Bizem şu temany biraz giňişleýin we agyr uzyn nemede gürrüň edeli bu gün. Ýöne öňürti size bir zat görkezeýin, şonuň esasynda gürrüň edeli. Şol ýaňky geçen Telegram habar kanalymyzda görkezilen nämäni. Ine şeýleräk bir zat bar ekranda. Sapar aga bu bir dil haty. Hawa, dil haty ýöne näme ýazýar içinde? Buny e, öýlere girip, e, ýaňky esasanam edaralarda onda-munda işläp ýörenlere köpräk e, dakýamyşlar-da bu zady. Ýagny çäre geçilýär umuman. O muny birazrak neme ederis, açarys. Indi o şeýle zatlar ýazýar, o Türkmenistan watanymyzda o döwlet derejesinde giňden bellenip geçilýän o Bitaraplyk we Täze ýyl baýramlarynyň, baýramçylyklarynyň ýagny öňüsyrasynda özümiň we çagamyň ýangyn howply partlaýjy bu zatlar neme diýeli, geçeli, bu neme owadanlyk üçin. O näme 40-60. Ondan soň şeýle hem diýip başlaýan ýeri bar aşakda, ildeşler görýänsiňizdir. O şeýle hem meýilnama esasynda tassyklanmadyk köpçülikleýin dabara, ýagny tassyklanjak e, dabaralar bir nemediň. O dabaralar, o oturyşyklar ýagny gurmajakdygyma we oňa çagamyň gatnaşmajakdygyna söz berýärin diýýär. Eger-de düzgüni bozsam, ýol beren ýagdaýymda, ýagny düzgün bozulmagyna ýol beren ýagdaýymda Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda çäre görüljekdigim barada duýduryldym diýýär. Indi Sapar aga, men muny kiçinemesinden başlap uly tarapyna gideli bu meseläniň. Indi Türkmenistanyň kanunçylygynda dabara üýşmeleň, üýşüşmek gadagan ekeni. Owa, şeýle bir nämä gelýär-de. Ýöne indi muň uly tarapyna gideli. Uly tarapyna gitmek üçin şu soragy soramaly bolýas-da. Türkmenistanyň eýesi halk däl. Owa, sebäbi ösen ýurtlarda halk köpçüligi näme isleýän bolsa, syýasy inisiatiwalar şoňa görä neme edýär-de. Owa, bellenilýär, rol alýar, reňkden reňke girýär-de. Türkmenistanda eýle däl. Diýmek, Türkmenistanyň halkynyň elinde däl ýurt. Onda kimiň elinde diýip sorag soraýas we ýaňky Halmyrat aga bilen Muhammet aganyň eden gürrüňine aýlanyp barýardy bu mesele. Sapar aga, ine söz sizde okap berdik. Mundan öňürti e, okuwçylara degişli bir nämänem okadyk. E, bu biziň bir tutarygymyzdyr. E, Türkmenistany täzeden gurmaga, Türkmenistany şu terror režiminden gaýtaryp yzyna almaga doly mümkinçilik berýän bir nemeler, tutaryklar bularyň hemmesi. Ýöne biz muň gürrüňini edeli. O näme üçin tutaryk bolýandygyny. Ýene Jemile käbir önemli zatlary düýpli nemäni üstünden atlap geçseň meseläni doly açyp bolanok-da. Ýa-da ony gitdigiçe ýa-da suwlanyp gidýär-de. Tä ondan Altyn asyra çenli gidýär-de bu zatlar. Suwlanyp ondan nirdedigiňi, nämedigiňi düşünmänjik geçýär. Bu zatlary bir düşünmek üçin biz biraz ýa-da köklerimize, düýplere syn etjek bolaly başardygymyzdan. Ýa öňňun. Halmyrat aga bir ors deputatynyň çykyşy barada gürrüň etdi. Men oň manysyny, mazmunyny gaýtalap oturmaýyn. Oň manysy ýeke Türkmenistan däl, ähli Orta Aziýa entäk biziň kolonial täsirimizden çykybam bilmez diýlen ýalak nämä getirdi-de. Mazmuny şol. Öz sözüm bilen aýdýan-da. Bu düýpli emeleň biri, buny biz üç-dört ýyldan bäri agzap gelýäs. Ikinji neme-de milletiň, türkmen halkynyň ýeriniň, topragynyň, Watanynyň bir eýesi däl ýalak häsiýetde ýaşap ýörendigini Muhammet aga Halmyrat bilen gürrüň etdiler-de. Bu ýaňky sag bolsun Muhammet aga-da, Halmyrat aga-da gaty düýpli meseleler gündeme, ýa suw ýüzüne çykardylar-da. Biz 30 ýyl garaşdyk. Aýdym aýdyp, çapak çalyp, Altyn asyra barýas diýip, şeýdip gezdik-de. Ýöne bu ýalandygy bilýän adam öňem bilýär. Ýöne adamlary informasiýadan, bilgiden, daş dünýä bilen temasdan mahrum edensoň, bildirmän bir müddet saklap bolýar-da. Ine, şu zatlary biz garyşdyryp, bir meseläni çözjek bolaly, açyklyga çykarjak bolaly, çözübäýsek çözmeden ir. Birinjiden, biziň Orsýetiň bir koloniýasy bolanlygymyzy garaşsyzlyk aldyk diýlen günden orta çykmalydy-da. Ýöne 30 ýyl geçdi, şu arada bir Allaň guly köpçülik demäň, mass mediaň ýa-da halkyň öňüne çykyp dil ýaran ýeri ýok. Biziň ýokary orta okuw diýilýän gurluşlarda-da bular ýalak temany ýaşlara öwredilýän ýa düşündirilýän ýerem ýok. Muňa-da biz hemmämiz şaýat. Indi koloniýadygymyzy aşagyny çyzman, şoňa düşünmän biz garaşsyzlyga çykdyk diýilýär-de. Hawa, sen garaşsyzlyga nämeden çykdyň diýlen soragy bar-da. Hawa, sen öňem garaşly bolmagyň mümkin diýilýär-de. Sen hawa, biriniň nemesinden boşamadyk bolsaň, sen hawa, bärde bir ýaňky ters neme Hawa, bar-da. kimiň garaşlylygyndan garaşsyzlyga çykdyň? Hawa. Kimiň garaşlylygyndan garaşsyz bolduň diýilýär-de. Hawa, biz öňem Orsýetiň koloniýasydyk. Şu adam şol dowamy. Dowamydygyny hem subutnamalaryny biraz iýleşilen bize bir ýüpujyny berjek bolaly. Ha, buny soň biz her temalar üýtgeşik temalar bilen bunu çözläp. Nä, mysal üçin 30 ýylda Türkmenistan ýa-da ýapyk döwletleriň içinde iň yzdan birinjiden üçünjä çenli ýer alandyr. 30 ýyl. Hemmejesinden. Dünýede ýapyk döwletleriň içinde 200 döwlet bar bolsa, şolaň 198-idir, 199-njydyr ýa-da 200-njisidir. Ýa bu näme üçin diýlen bir sorag bar-da bärde. Ýa näme üçin sen halkyňy daş. dünýä bilen, daşarky dünýä bilen temasyny kesmeli. Informasiýa alma, berme, bilim, bilgi alma, berme, alyş-çalyş etme mümkinçiliginden mahrum etmek. Sebäbi bolmaly. O näme üçin? Şu zatlardan bilgiden jemgyýeti mahrum edensoň, şuň nirä geçjegini düşünmeýän adama nähili baha berip biler? O men nä bir bir üç sanak demäni neme edeýin. Dörde bäşe-de çykaryp bolar. Öz eýeleri bolmaly. Şolara gowy görünmek üçin, howpsuz görünmek üçin türkçe biat diýýär-de, biat edendigini subut etmek üçin halkyňy gorkatdyr-da, ýapyk nemede saklamaly. Sebäbi düýnki imperiýa eýelenňe howpsuz däl imažyny bermek üçin edilýär bu. Şeýlemi? Hawa. Ýa-da şeýle bir pes derejede jahil bolmaly, ýa-da haýwan derejesinde jahil bolmaly. Jemgyýetini bilgiden mahrum edeňde netijesiniň näme boljagyny bilmezlik bir jahylyk edip biljek iş däl. Ýa-da haýwan derejesindäki jahil, ýöne-möne jahylam däl-de. Bir jemgyýeti ýapyk saklasaň 30 ýylda näme boljagyny bilmemezlik üçin hakykatdan bir haýwan bolmaly-da. Ýa-da pikir edişiň haýwanyňky ýaly. Maýmynyňky ýalak diýen ýalak. Ýagdaý bolmaly. Ýa üçünjisi sen halkyňy şeýle bir ýek görmeli, ýigrenmeli, oňa duşmançylyk nemesinde garap, şulary bilgiden, bilimden, kärden, hünärden bilerek mahrum etmeli. Şeýdibem ýurdy çökermeli. Bilgisiz adam ýurduňa hiç bir peýda getirip bilmejegini, ýitgiden başga hiç zat edip bilmejegini sen ýöne uçup ýören guşlar, serçeler hem bilýärmikä diýýän. Bilmemezlik mümkin däl. Aýdýan, ýa-da şo derejede bir haýwan bolmaly-da. Ýa beýin nemesi, ýa ýeke kletkeli bir zat bolmaly-da. Başgaça bolup bilenok. Ýa şol emme şeýleräk kemine bu kadar nemesi kän. Hmm. O Sebäp görýärler. Türkmenistan şu ýagdaýa näme üçin getirilýär? Hawa, näme üçin getirilýär? Ine, iň bir ýönekeý sorag, hawa. Ýa biz şony sorgulamana da nemämiz ýok-da. Düşünjämiz ýok. Hmm. Bolmasa 30 ýylyň içinde bir topar okuwly, bilimli ýa-da okuwly, bilimli bolmaly wezipeler bar-da. Hmm. Döwlet derejesindäki bir pikir, düşünje, gelejege seredip bir karar alýan bir topar döwletiň gurluşlary bar. Döwletde bar. Ýurtda dünýäde şeýdip seredip bilýän adamlar bardy. İçinde. Biz iň ýokarsyndaky däldik. Iň akyllysam däldik. Orta, orta gurluň içinde işläp döwlet derejesinde düşünjelendik. Ertirimiz nähilek bolmaly? 5 ýyldan nähilek boljak? 10 ýyldan nähilek boljak? Şuňa adam taýynlamaly, kadr taýynlamaly. Bilgili adamlar nemeler ýarap şulaň bilgilerini, nemelerini okuw, bilim öwreder ýalak. çäreler gerekdigini tam gündeme çykarýar. Öz gurýan zawodlarymyz üçin o spesialist taýynlamaly diýip meseleleri goýýardyk. Ýa-da reforma etmeli diýip o şoňa adam taýynlamaly reformaň öz-özünden bolýan zat ýok. Ýo edenden soň dowam etmesem gereklide ony. Döwlet nemesindäki adamlar şeýle pikir edýär. Ýöne bu zatlaryň hemmesiniň ýaňky gapysyny ýapyp, penjiresini ýapyp, howa almaz ýalak edip garaňkyň içinde. Oňam adyna Bitarap Türkmenistan diýseň. Owo, ýeke bitarapam däl, Altyn asyr. Ýöne bitarap bolsa-da ýene bir neme, Altyn asyr. Hawa Sapar aga, dogry. Hemme şulaň kolonial demäň hyzmatkärleri ýa islendik imperiýalar gidende öz yzyndaky nemeleri birden kesilmez ýalak buýruklaryny goýup gidýärler-de. Bu imperiýalaryň edýän zatlary dünýede ýykylan imperiýalaryň taryhlaryna seredip görseň bu zatlaryň hemmejeri görünýändir. Nä şeýleräk neme bar Kemine indi sen sorag berip bu meseläni bize açmana kömek etseň. Hawa Sapar aga asyl soragy soradyňyz ine näme üçin hawa diýip sorag soradyňyzda ine näme üçin Türkmenistanda näme üçin internet ýok o dünýäniň hemme ýerinde bar demäni Demirgazyk Koreýany goşamzok ýagny Demirgazyk Koreýanyň hawa interneti ýok. Ben şu wagt bir Afrika döwletinde otyryn da, adyny aýtmaýyn. Mhm. Hytaýda şeýle peredaça edip otyr. Mhm. Hawa. Arkaýyn internet bar diýýän. Mhm. Hawa, ine näme üçin internet ýok? Näme üçin ýurduň içinde bir adam iş gurup baýap bilenok? Näme üçin ýurduň halky ýarymy, ýarym diýýänimizem esasy gatlak. Bu çagalar bilen garrylar içinde. Bular näme üçin ýurt daşyna çykýarlar? Ýurduň içinde 52 trillion dollarlyk resurs bar wagtda, ýagny 52 trillion Sapar aga, 104 sany futbol ploşatka adam boýunda pul bolýar. 104 futbol ploşatka adam boýunda. Ýüzlük ploşatkalardan dolduryp. Hawa, indi şeýdip düşündirýäs-de Sapar aga, diýen gülkünç bolar bir birnäçe ýyldan soň bu nämämiz ýöne şu ýagdaýa gelenimizi bilsinler, hawa bundan soňky bizi diňlejek nesillerem. Şonça puly bar bir ýurt, hawa, garyp, gorky, internet ýok, hatda akyl daşy demeler-de, internet ulansam men okuwdan çykaryn. Internet ulansam maňa o eýle jeza beriň. Ýa-da dabara geçirsem täze ýylda, Oba maňa gerekli çäräni görüň diýýär-de, bir adam özüne şeý diýip bir dilhat berermi? Bu bir gorkyň astynda bolýan dilhat dälmi Sapar agyň formaty? Ýoga. Diňe gorkynyň astynda bolup biler bu dilhat nemesi. Ýogsam kanunyň bar ýerinde bunuň ýaly dilhat bolma mümkinçiligi ýok. Gorky altynda saklamaly diýlen sorag. Hawa. Hawa, ine şol Biz näme sebäpler üçin halky gorkyň asanynda saklaýar. Ýa biziň sebäplerimiz şu. Ýa bu tarapdan, sag tarapyňdan duşman gelýär, çep tarapyňdan ondan beter duşman gelýär. Şolardan goranmak üçin biz sizi gorkyň asanynda saklaýan ýer ýalak. Şolar ýalak bir hekaýalar bolmaly. Hmm. O hekaýalaram e, bardyr kän gowy propagandasyny edip bilmeselerem, ýaňky sebäbi onuň propagandasynyň edilmesi gaty mümkin däldi, aklyň daşyna kän-kän çykýar o iş. Mysal üçin, bir adam bir zat öwrenmek üçin orta asyrlarda kitaba mätäçdi, dogry dälmi Sapar aga? Orta asyrlarda kitap bolmasa, mugallym bolmasa öwrenip bileňok. Günümizde o kitap ýeterli däl, kitaplar ýaňky gymmat, amatly däl, tapmasy kyn. Ýöne internete giren wagtyň kitapdan has gowusyny tapyp bolýar-da. Dürli-dürli pikirler, düşünjeler. Ýöne şony girip öwrenen wagtyň seni okuwdan çykarýarlar. Bir zat öwrenseň okuwdan çykarýarlar. Şeýle bir zat bolup bilermi? Täze ýylda, baýramçylykda baýram belleseň, o seni saňa çäre görýärler. Çykyp Türkmenistanda iş ýok diýseň, saňa çäre görýärler. Bularyň hemmesi Sapar aga ýaňky aýdan nemäňiz kolonial bir nämä getirýär-de. Soň indi şu taýdan nämä baglaly biz muny? Ine Türkmenistan ýaňky halkyň elinde däl. Ýagny halk Türkmenistanyň eýesi däl. Meselesine gaýdyp gelýäs-de. Owa, buny bunuň owa çözgüdi gaty ýönekeý Türkmenistan biziňki diýen wagty çözülýär bu mesele. Sebäbi şony diýip bilmändigi üçin hatda şeýle bir zatlar neme edipdir. Türkmenistanyň nebit gazy prezidentiňki bolmaly diýipdi ýöne prezidentiňki hem däldi. Daşary ýurtdan o kimligi belli bolmaýan adamlaryň elinde ýaňky 52 trillion pulumyz biziň. Şo taýlarda gezip ýördi. Biz eýesi däl. Ýöne şu eýesi bolmak üçin birinji aýdylmaly söz bar. Biz eýesi diýip aýdylmalyda. Türkmenistanda biz baýramçylyk islänimiz ýaly belläris. Ondan soň internet o nirä girmek islesek gireris. Ondan soň daşary ýurda okamana islän ýerimize gideris. O seni gyzyklandyranok. Ondan soň ýene-de başga ösen ýurtlaryň adamlary nädip ýaşaýan bolsa, nädip dem edýän bolsa, şo zatlary hemmesini edip bilýäs diýip aýdylan wagty ine ýurduň eýesi halk bolýar. Şoňa çenli bolanok. Ýöne şoňa çenli bolmaýa, ýa boldurmajak bolubam bular şo ýapyk saklaýar-da Sapar aga aýlanyp gelsek, internetiň ýoklugy. Şondan ine häzir biz ikimiziň edýän gürrüňimiz diňlenilmeli däl. Uly jenaýat Sapar. Türkmenistanda Türkmenistanda ikimiziň gürrüňimizi diňläp laýk basmak uly jenaýat. Ine şol eýesi halk däldigini görkezýär-de. Türkmenistanyň pullaryny orus alyp dur diýip aýtmak jenaýat Türkmenistanda. Nämemiş orus almana dowam etmelimiş-de. Halkam sesini çykarmaly däl. Şeýleräk Sapar aga ýaňky asyl sorag-a şol. Eme, kemine, ne şular ýygy-ýygy çäre geçirýärler-de. Hawa. Ne, geçirilmeli çäreleriň biri. Meň pikirimçe, ne düýn şu pikire gelmäm üçin Muhammet bir sorag berdi-de, Halmyrat aga. Näme üçin topragymyzyň ýa watanymyzyň eýesi däl diýlen manyda. Indi 30 ýyl garaşsyz diýip gelýär. Garaşsyz bolan ýylyň ilki ýyllaryndan üýtgeşik bir neme bardy adamlarda. Eýforiýa. Biz ýurdumyzyň eýesi diýlen nemeler duýgular gaty ýitidi kemine. Ony siz ýaşdyňyz ýa-da çagasyňyz o döwürlerde bilýän dälsiňiz. Ýöne biz içinde ýaşap ýören adam bolansoň bilýäs. Şonuň üçinem ilki çäreleň nemeleri ýeri, suwy hususy eýeçilige geçmek barada. Onda nämeden gelýär? O wagt düýp manysyna belki-de doly düşünýän däl bolmagy-da mümkin bolýar, ýöne meseläni dogry tesbit edenimiziň hemmesi şu wagt görünýär-de. Türkmen mülk hakyny haçan ýitireninem bilenok-da. Hawa. Mülk diýmek ýeri malyň eýesi diýmek. Türkmeniň mülk haky bardyr. Her millet ýaşaýjysynyň öz döwletinde mülk. haky, hukugy bardyr, ony kanun goraýandyr. Biz şo haka şu güne çenli mynasyp däl. Mynasyp bolýan ýöne berlenok, mynasyp görülenok diýip. Şeýdip dogurlaýyn men muny. Biz mülküň eýesi bolma hukugymyzy haçan ýitirdik? Diýlen sorag bar. 150 ýyl mundan öňmi orus patyşa gelip alanlar? Ýa-da 1000 ýyl mundan öňmi araplar gelip seni öz nemesine salandy? Şo zatlary çäre höküminde taryh fakultetlerimizem bardy. Syýasy gurluşlarymyzam bar, bilgili adamlarymyzam bardy. Çäre höküminde şol adamlar halky bilgilendirmelidi, özleri öwrenmelidi. Bizde şu wagta çenli şu barada hiç hili köpçülige çykan, gündeme çykan hadysasy ýokdur. Gören, eşiden däldik. Biz mülk eýesi bolma hukugyny haçan ýitirdik? Şo hukugy şu güne çenli näme üçin bize berlenok? Diýlen mesele. Şu iň uly meseleleriň biri. Muhammet aga şony düýn orta atdy-da. Uly mesele bolansoň birden hemme nemesini bu çözüp aýdyp nemedip bolanok. Sorag berýäs bolyn 150 ýyl taryh ýatyr aram. Hawa. Ol ilkde ors patyşa bolup geldi. Soňundan o rewolýusiýa kommunizm bolup geldi. Kommunizm gurujylary bolup geldi. Soň o ýykyldy. O näme altyn asyr gurýan bir sözde garaşsyz Bitarap. Bir zat bolup geldi. Ýöne o hukuk halkyň eline bu güne çenli düşenok. Düşenok. Şonuň üçin hem hiç kimiň maly, mülki hiç kimiň kepilinde däldir. Hiç bir kanun goraýan däldir. Haýsy bir ýaňky bir pohly, kirli, el egin pagonly milisiýa üstüne çöküp bilýändir. Ýa-da döwlet bir nemesi wezipesini ullanyp ýören malynyň, mülküniň üstüne çöküp bilýändir. Jaýynyň üstüne çöküp ýörendir. Ine, Türkmenistanda sowet döwründe-de biziň hususy jaýymyz diýen jaýlar bar-da. Çehow köçesini bilýänsiň sen. Hawa. Hawa. Ondan ýokarda Watmoý mart kinoteatr diýip region bardyr. Ondan soň biziň meň okan mekdebim bardyr, 37-nji mekdep, Garadamak, näme diýip şo taýlarda giden hususy sektor bardy-da. Olaň maly, mülki kanunyň goragynyň astynda bolmaly-da. Bu zatlar üstünde traktor, altyn asyr urjak diýip traktor sürdürdiler. Altyn asyr urmak üçin şeýtmeli bolýan eken diýmek. Hawa, ne hususy mülk eýesi bolmaly däl diýlen zatlar subutnamalar şo zatlar. Hmm. Ol o taýda ýa Aşgabadyň bir 7-8% halky ýaşaýar. Hmm. Adyndan ýa gaja bar, ýa gajadan. Hemme ýer meň öýümiň töwerekleri, men çagalygymda ösen ýerlerim şo taýda. Bäş barmagymy ýalap bilýän, köçelerini çen sanap bilýän. Hmm. Näme? Mülküň eýesiniň kimdigini şular özleri subut edýärler-de. Hmm. Türkmenler Şeýle bir zat barda Sapar aga. E, ýurt seniňki bolup erbet ýaşap bolanok-da. Erbet ýaşaýan bolsaň ýurt seniňki däl bolmaly. Onda da deme ýurt däl-de o içinde munuň her dürli resurslar bar. Gaz, nebit we beýleki resurslar. Näme resurs däl. Bular ýalak resurs. Ýaňky dünýede barmak basyp sanar ýalak döwletlerde bar bular ýa. Owa, indi bunam näme edýärler Sapar aga? Bunam ine türkmen halky samsyk, şonuň üçin erbet ýaşaýar diýip görkezýär. Onam ine ýaňky aýdym aýdyp ýören Berdimuhamedowler öňe çykarýarlar-da. Ine türkmenleriň hemmesi şunuň ýaly, şu Berdimuhamedow ýaly. Samsyk, owa, iň gowusy şol. O beýlekilerini o ine özüňiz pikir ediň diýýär, ýaňky biz şeýdip e, reklamamyzy edýärler-de. Soň owa bulara e, ýaňky 52 trillion däl, owa 100 trillion berseňiz hem üýtgemeýär bu halk diýip şonuň ýaly bir neme ýöredýärler. Bu neme? Emin o sözüň agzyňda o sen bölýän bolun neme? Şu internetden birä ugradypdyr. Polis arýyn öýdýän. Ýaňky pagtadan soň ýaňky sürmän bugdaý ekipdirler. Pagta bilen bugdaýy bir ýere Hawa, Türkmen Newsiň nemesinde görkezildi olar. Bir ýerlerden nemesi ondan Gaty geň gördüm nä bu babarap metody bolmagy mümkin. Ne pagtaň bolar ne bugdaýyň diýen ýalak neme mesele de ikisi bir ýerde ekip bolýar. Ine şular ýalak näme üçin edilýär? Bu ine biz siziň öňüňizde goýan meseläňizden hem artygy bilen balky ine şeýdip bilýär. Şoň üçinem bizi goraň diýýär. Orsa, Berdimuhamedowlar signaly şol. Ýowa, ýa Putin bizi gora. Biz şu halkyň enesini ugradýas. Edip gören zadymyzam näme üçin? Görellesi. Onam ine informird edýär diýip, näme internete çykarýar. Bu zadyň manysy şodur. Bolmasa, ýaňky bugdaý bilen pagtany bir ýerde bir gün ekip bolmaýandygyny o hiç entäk okuw gutarmadyk daýhan bilýär. O üýtgeşik. Ýa, bu haýsy ýandan tutsaň, şulag demedigi görnüp dur, ýöne biziň halkymyz türkmen halky indi gaflat ukusyndan oýanmaly. Şulara-da bir bir türkmeniň şarpygyny çalyp türkmeniň şarpygynyň nämedigini görkezmeli. Biziň etmeli zatymyz. Bolmasa biz hemmämiz edil Babur Abdylar ýalak statusda galýar. Taryhyň öňünde. Şoň üçin bu zatlary ýok halk düşünenok, düşünmez, oňa akyly ýetmez diýlen ýalak kartany oýnaýarlar-da. O türkmen samsyk diýýär-de. Bir topar Owa, owa, manipulýasiýa nemeleri bardy. Owa, köpüsi men oppozisioner diýip, men žurnalist diýip edýärdiler. Şu informasion nemede milleti manipulird etme oýun nemeleri bar-da, priýomlary bar-da. Men köne nemede şolary kän görýän-de. Ne bir orta çykýan bir adam neme bar bolsa, seň eliňde programmaň bir barmy, sen kim diýip başlaýardylar-da. Siz ine gadymdan gelýän oppozisiýa biz näme seň bu zatlar bilen nemi näme işiň bar akylyň ýetýärmi muňa diýen ýalak ýaňky narratiwleri neme edip çykjak bir ýaňky sesini pikirini duýdurjak adamlaryň üstüne hüjüm edýärler şeýdip. Şu adam edip ýörün şo zatlar geçip gitdi. Hawa. Şonuň üçin biz ýaňky kolonial nemeden çykmaň aladasyny etmeli. Düýpli bu zatlar düşünmän edilýän zat däl, düşünip etmeli. Düşünmek üçinem adamlar pikirlerini beýan etmäni, düşünjelerini gündeme çykarmany öwrenmeli. Ondan biziň bir hemme millet bilimsiz däl. Näme taryh barada gürrüň edýäs-de. Taryh fakulteti bar. Taryhda türkmeniň taryhyny, onuň başyndan geçen zatlary, geçýän zatlary gürrüň etmän taryhçy bolup bolýan däldir. Aslynda bolup bolmaýar o, ýöne Türkmenistanda bolunýar. Mesele şo taýda-da. Ýa-da nä Merkezi bankyň nähili işlemelidigini, pul sistemasynyň nähili işleýändigini ykdysady fakultetlerde öwredilýän bolmaly-da. Iň bolmanda, bu elementar zatlar. Ýa praktikasy, tejribesi barada gürrüň edemzok. Elementar. Bir döwletiň merkezi bankasy bolman, bu taýda näme işler dem edilýändigini düşünmek üçin goşa kelläň bolmaly däl. Hawa. Bulary goşa kelle etdiler, şonda da ama çözüp bilenok entegem. Bulaň eýeleri belli. Olaram dillenip başladylar. Eýeleriniň hem indi emelleri ýa manewra alanlary emeleri daralýar. Şonuň üçin olaram bu zatlary bilmedik kran bolup öňküsi ýalak çözüp bilenoklar, saklabam biljek däller. Ýeke Türkmenistan diýibem düşünmeli däl. Ähli Orta Aziýa şular ýalakdyr. Orta Aziýa şu ýapyk döwletler bardyr. Täjigistan ýapykdyr. Gyrgyzystan biraz nemeräk boldy. Şulaň hemmejesi orta ýaranjak bolup ýatýandyr. Informasion. Başga hiç zat bahanasy bolýa mümkin däl-de, başga bahana tapmak mümkin däl. Türkmenistanyň hem ýapyklygy 100% ýaňky eýelerine ýaranjak bolup edýärler. Bizi goraň, gollaň, biz siz bilen, biz siziň nemäňiz. Näme diýseňiz şo diýýärler. Ol nemede-de şeýle, ol ýaňky basmaçylar diýip, ol ýarlyk dakylan döwürler hem şo şonuň ýaly-da. Ýaňky basmaçylary yzarlap, şolaryň garşysyna göreşip ýören ors däl-de, ýene-de özleri-de. Taryha seretsek bu zatlaryň hemmejesini taryhyň özi aýdyp berýär. Şonuň üçin Türkmenistanda başga çäreleri geçirip bolar-da. Şular ýaly taryhy çäreler, taryh bilme meselesindäki çäreler geçirilse, üçin has peýdaly bolmaly-da. Ol aýdym aýdyp, barçyrabat edip, sen kimiň gözüni gamaşdyrjak ýa-da kime haýbat atjak. O ekrana çykyp iki sanak bilgili adam, türkmeniň taryhyny, Orta Aziýanyň taryhyny, dünýäň taryhyny gürrüň berse, peýdalymy ýa-da biri şo taýda aýdym aýdany peýdaly? Jemgyýet üçin. Jemgyýeti bilgiden mahrum etmäň, Bir sürü metodlary bar. Şony ulanýarlar-da. Aýdym aýdyp ýörendirler. Ýowa, aýdym aýdylmaly däl diýlen gürrüň ýokdur. Aýdymam aýdylmalydyr. Ýöne türkmeniň ýaňky jemgyýetiň, ýeke türkmeniň däl. Dünýädäki jemgyýetlere bir seredip görüň. Owa, her bir döwletde ine, arap döwleti. 50-60 sany programma bar. Kemine. Bilgi her dürli, her dilde paýlaşylýar. Bu jemgyýetiň gelişmesi üçin. Jemgyýet gelişmän döwlet, ýurt, toplum gelişýän däldir. Baýýanam däl. Bu gelişmek üçinem bilgi akmalydyr, paýlaşylmalydyr, elýeterli bolmalydyr, mümkinçiligi boldugyça köpeldilmelidir, giňişlenmelidir. Bilgi akman jemgyýet gelişip bilmeýär. Adamlar gelişmän, olary nädip siz baý ýaşatjak? Nyýazow bulary okuwdan, hemme zatdan mahrum edip baý ýaşatjak boldy-da. A bolýan eken, 30 ýyl geçdi-de. Baýanyňyz bolsa aýdyp beriň. Şu wagt eliňizde käriňiz, hünäriňiz ýokdur, biriniň gapysynda işgärsiňiz ýa-da hyzmatkärsiňiz ýa-da biriniň çöpüni nemesini arassalap ýörensiňiz ýa-da keseline seredýänsiňiz. Eliňizde kär, hünär bolan bolsa biriňiz lýotçik bolardyňyz. Biriňiz ýene bir zat bolardyňyz. Doktor bolardyňyz. Hawa, hünär kän, hünärsiz galmaz-da. Ana şonam gündeme çykarylýan meseleleriň biri edip bilmediler-de. 30 ýyllap. Hawa, ýok, etdir, etmediler, etdirmediler. Ýok, etdirmeýäniň sebäbi, Bularyň eýeleri bar. Hmm. Ýagny Sapara koloniýa bolup, neme erkin ýaşap, gowy durmuşda ýaşap bolanok ekende, koloniýa bolsaň. Ýa onda da ors ors ýalak bir e, näme diýilýär olara? Ýarany bom bolýar näme? Hawa, ýok ors Ýarany bom bolýar. Ors diýlen millet ýaňky neme ýalak bir e, koloniýatyram dälde, iňlisler ýaly. Ýa-da gollandlar ýaly ol döwründäki nemäni aýdýanda şu wagt neme kolonializm nemesinde ýöränoklar ýöne şolaryňky ýalam bir koloniýa däl-de. Ine iňlisleriň koloniýa eden ýerleriniň köpüsi gowy ýaşaýandyr. Täze Zelandiýa, Awstraliýa, Kanada, Amerika, Gonkong, Taýwan, Bularyň hemmesi bir wagt iňlisleriň nemesindedi, golastynda-da. Şu wagt serediň nähili gowy ýaşaýar. Hemmesi hem ösen. Hem üstesine-de koloniýalykdan hem çekildiler yzyna. Başynda-da duranoklar Sapar aga. Olary dil, tehnologiýa, o syýasat, şon ýaly zatlar goýup gitdi-de. Biziňkiler näme goýdy? Ors. Sapara ors näme goýup gitdi? Özem gidenok, o diňe alyp dur entegem. Entegem alyp dur, ýa gazyň olaryň hasabyna gidip duran bolsa. Ýöne ýere. E, halkyňy içinden o şu pikirlenip bilýän e, biri çykaýmasyn diýip e, elmydama barlyk, gorky çykan ýagdaýynda-da ýalňyşlyk bilen ony ýok edýärler. Hiç bir zadyň ýok. Kemine ine biz ýa bu zatlary düýpli düşünmäni öwrenmeli-de. Ine mysal üçin bir mysal neme edeýin. Ine käbir ýagdaýlarda propaganda üçin ýa ogurlyk edileni barada ekranlary dolduryp gürrüňler edilýändir. Nä plan ministr plan boldy, nä şu wagtlar himiýa nemesiniň başyny propaganda berip ýörler-de. Plança million dollar ogurlady, näme etdi? Edil sowet döwründe edilişi ýaly. Hawa, indi bar şol 500 million dollar diýeli. Ataly demedeli. Ýa bol käseden gürrüň ederler. Soň yzyna düşse bolar, ogurlygy araşdyrmalydyr, barlamalydyr, soňuna çenli ýetmelidir. Ýöne nä internet barada-da gürrüň etdiň. Nä şu interneti kim çäklendirýär? Näme üçin şu ýapyk saklanýar diýip, soňam soňuna çenli gidilse, soňy nirelerde gutarmaly? O bir. Indi. Şo internetiň ýoklugynyň türkmen jemgyýetine, türkmen döwletine getirýän zyýany, ýaňky 500 million diýdik-ä, bir 50 milliarddan hem kän, belki-de ondan hem kändir. Ýagny ýeke internetiň çäklenmesi halkyň bilgisiz, bilgä elýetersiz bolmagynyň ýitgisi milliardlapdyr, milliardlap. Onlap milliardlap hasaplanylýar. Ýagny döwlet demekdir şonda. Indi şoňa näme üçin ýeke döwlet gurluşy Soň yzyna düşülenok. Internet näme üçin Türkmenistanda şu derejede, bu günki ýaly derejede diýlen meseläň yzyna düşünilenok. Kim buny çäklendirýär? Biri wezipesini doly ýerine ýetirenokmy? Ýa beýlekiň serişdesi ýokmy, şonuň üçin edenokmy? Ýa-da bu başga-başga sebäpler barmy? Diýlen ýalak deme. Ýerden düşünmeli. Kemine. Hmm. Näme üçin düşenoklar ine Sapar aga ýene täzeden düşündirip beriň. Owa, ne şular ýaly soraglar orta çykmaly. Hmm. Sorag hany elinde ama bu zatlary sorap durmaly. Ýa-da Türkmenistan halkyna, ýagny daşaryk çykmana, içerik girmäne, eline pasport bermäne, täzelemäne päsgelçilik berýär-de. Şuň maddy zeleli bir döwlete milliardlapdyr bu-da şonda-da. Sebäbi internet neme ynsanyň gelişmesine päsgelçilik berilýär-de. Gelşip ol belki-de açyş etjekdir. Ýa-da bir zat oýlap tapjakdyr, ýa bir zat gurjakdyr. Ýa ýene bir zatlar edip biljek. Hawa, daşary ýurda çykyp üýtgeşik zat keşf etjek. Onam ýurda getireýin diýjek soňy bilen. Bill Geýtsler dörejekdir. Ýa şoňa meňzeş. Magazynyň näçedigini bilýäňmi? Hawa. Indi Sapara bir mysal bereli. Siziň aýdan zadyňyzy neme etmek üçin internet üstünden, internetli meselä geleli. Amerikada bir Markus diýip bir ýutuber bar. Şonuň men ilkinji wideolary ýadyma düşýär-de. 2010 mu 12-nji ýyllar, 12 12-den soň bolmaly. 2012-nji ýyllardan soň çykyp başlady. Şoň ilkinji wideosyny bilýän ýaşajyk oglan 15 ýaşlarynda ýa bar ýa ýok. Şo wagtlar telefonlar çykyp başlady. O neme el bilen ýa dokunmatik diýýärler-ä. Sensorny ekran. Şolary tanadyp başlady-da. Ýaşajyk oglan zordan ýaňky utanyp çekinip entek täze ekrana çykýar. Indi şonuň näçe sany nemesi bar, agzasy bar kanalyň bilýäňizmi? O 19 milliona ýakynlaşýar. 19 milliona ýakynlaşýar. Häzir näme zatlar edýär? Entegem ýaş. Entegem menden ýaşy kiçi bolmagam gaty mümkin. Ýa e, mysal üçin iň güýçli Tesla ýalak e, firmalar barda, iň güýçli. Bir zadyny reklama etjek bolsa, o şony çagyrýarlar. Olam reklama däl ýaňky göni gowy taraplaryny erbet taraplaryny özüniň bir e, nemesi bar. E, näme diýilýär? Protokol diýelde düzgüni bar. Özüniň kanalynyň bir düzgüni bar. Gowy taraplaryny hem aýdýar, erbet taraplaryny hem aýdýar-da. Iň soňy reklama bolýar. Olar hem şony näme edýär? O yzarlaýanam kän Sapar aga. Ine bulam bir wagt Afrikadan gul edip getirilen adamlaryň çagasy, garaýagyz özä. 19 milliona ýakyn YouTube kanalynda yzarlaýany bar. Ne internetiň açyk bolmasy, çykyp islän zadyny aýdyp bilmesi getiren ýere. O. Indi bizde Türkmenistanda babalarymyzyň agzyna seredip görmeli. Akylly bolmaly däl. Ýa pagtaň arasynda bugdaý ekmeli. Indi neme de e, Sapar aga. Pasportly meselä-de gelsek, ýaňky internedem bile içine goşaly. O bir zatlar edip pasporty alýar, o ýurduň daşyna çykýar, soň görýär. Hemme kim YouTube'da onda munda ýene nämede çykyş edip, o taýdan hem pul gazanýandygyny görýär. Soň bulam iňlisçe-de bilýär. O ýaňky türkmen e, ýurtdaşy bir ýaş neme adam. Soň olam menem şony edeýin diýýär-de. Soň edip başlaýar, birki gezek ekrana çykýar, soň öýüne barýarlar. Seniň nämäň erbet ýollara giripdir, ýalňyş ýollarda gezip ýör diýýär. Sapar abi söze-de üns beriň. Bu adam çykýar, YouTube'da bir zatlar düşündirjek. Ýurtlary gezýär. Ýa-da ine şu taýa nädip baba gitmeli ýa-da şu zady nädip etmelidigini çykyş edip gürrüň berýän daşary ýurtdaky adamlaryň öýüne baryp, seniň ogluň ýa-da gyzyň ýalňyş ýollara giripdir, owa aýt diýýär. Soň şeýdip näçe adam bar Sapar aga ekranlarda ýaňky bir bloger bolma, ýene näme etme düzgün ýaňky mümkinçiliklerini elden gideren. Pasportam aldy, zorluk bilen aldy, çykdam diýeli, ýene o tarapam bar. Indi bulary o ýurt halkyň elinde diýip bolýarmy? Sen ýurduň daşyna çykan soňam e, şeýdip durlar-da. Indi bu biraz yzyny neme deýin Sapar aga, soň siz e, aýdarsyňyz ine. E, bize bu zatlaryň gürrüňi birinji edilmesi gaty möhüm. Bize o bir mesele bardy. Orta çykmaly, soň şo meseläniň gürrüňi köpçüligiň öňünde, köpçülige açyk e, medialarda gürrüň edilmeli. Soň bu zatlar gürrüň edilenden soň e, biz bularyň hemmesini dokumentleşdirýäs iň soňunda. Şu zatlaryň esasynda Türkmenistanda o nädibem bolsa üýtgeşmäniň Oba getirmelidiginiň oba ýollaryny gözleýäs. Ýaňky üýtgemese bolanok-da. Nädibem bolsa. O köp ýitgi bilen bolsa-da gazanç o gazanmaly. Başga demesi ýok bu orsuň elinden almaly Sapar aga ýurdy. Ine şonuň üçin edýäs bu gürrüňleri. Onam aýdaly arasynda. Oba, oba. Ýöne näme halky bular ýaňky bir diňe banany gözläp ýören maýmynlara meňzetjek bolýarlar-da. Ine, biziň jemgyýetimizde köp kişi gabat gelýändir. Siz boş gürrüň etmäň, hawa, bize netije beriň diýýär-de, bir zat beriň diýýär. Hawa, men ajykdym, maňa banan ber diýýär. Hawa, galan gürrüň bilen meň işim ýok. Maňa nädip ekiljegini öwretme diýýär, maňa bar bolsa banan ber diýýär. Maňa, hawa, maňa banan gerek. Galanyň boş diýýär. Gürrüň boş. Ondan banan bereňok bolun strese girýär. Stresini ýatyrmaly. Ony nädip ýatyrýarlar? Onam seks bilen ýatyrýarlar. Kemine başga ýaňky şo maýmynlara bir seredip görüň. Edil şolar ýalak biziň jemgyýetimizi nä şo deme 30 ýyllap itýärler-de. Şu wagt netijesini görüp ýörensiňiz. Banan bolmasa beýleki iş bilen meşguldyr. O syýasatyň deregini ine syýasaty çalşyrýan zatlar banan, ondan o seks, syýasatyň ýerine şony ulanylýar-da. Şoň etdirjek bolýan zadam şol. Ýöne bu zatlaryň hemmejesiniň çözümi bardyr. Birinjiden biz şu kolonial deme biziň sömrüjilerimize hyzmat edýän bilip bilmän adamlary jezalandyrmalydyr. Bulara garşy göreş, gaýduwsyz göreş. Ýa türkmeni kim gorkuzýan bolsa, wezipesi, baýlygy, garyplygy, gahrymanlygy, owadanlygy ýa-da betgelşikligi önemli däldir. Bir türkmen şahsyýetini gorkuzýan biri ýa-da birleri bar bolsa, şolar türkmeniň ganym duşmanlarydyr, şolar ortadan galdyrylmalydyr. Islendik ýol bilen. Ondan hiç neme etmäň. Hä, şu wagt edip bolmaýan bolsa şolaryň atlary. Familiýalary, wezipeleri, şu hadysaň bolup geçen taryhy, şo zatlar kaýda geçmelidir, o kaýda geçer ýalagam däl. Informasiýa berseňiz, ine internetde ýitýän zat ýok, hemmejesi galýandyr. Kim gorkuzýan bolsa, bilip bilmän, ony demetmäň, Türkmenistanyň Howa ýollaryndan ýere indiňizmi, gapydan biri seni garşylanda gorky ýa gorka meňzeş golaýly nemeler bilen meşgul bolýan adamlar bolsa, göni familiýasyny, adyny soraň, ýüzüni surata alyň. Oba çykjak bolaňyzda şolar ýaly päsgelçilik berýän adam bolsa şol ýa-da obalaňyzda, etraplaryňyzda o çagyryp ýa-da şuňa meňzeş ýa gorky siňdirjek bolýan nemeler bar bolsa, atlary, familiýalary neme edilmelidir. Şolar da nemäň imperiýaň guýruklarydyr. Siziň sömüriji güýçleriňiziň işgärleridir. Olar aýlygy nirden alsa şondan alsynlar. Düşünsinler, düşünmesinler tapawut ýokdur. Öz döwletiňizde sizi gorkuzmana hiç kim, hiç kimiň haky ýokdur, sizi kanun diňe goramalydyr. Kanun gorkuzmalydyr diýlen ýeri ýokdur. Kanun sizi jezalandyrmaly diýlen ýerem ýokdur. Jeza, ýagny iş etmedik adama kanun jezasy ýokdur. Türkmenistanda kanunyň bolmasy mümkin däl. Onam biz düşündirip düşündirip aýtdyk, indi gaýtalap neme edip ýörmäli. Ine şo gorkuzýan adamlary bir bellige almalydyr. Bu-da biziň her bir watandaşymyzyň borjudyr. Azatlyk diýlen zat peşgeş berilýän däldir. Öz-özünden bolýan zadam ýokdur. Hemme kişi şuň ugrunda biraz bilini guşap, biraz gatlanmalydyr bu zatlar. Şuňa ýöne ýaňky tomaşaçy hökmünde seredip, bilmediksirän bolup, oba emetmäň özi o-da bir jenaýatyň bir görnüşidir, ahlaksyzlykdyr. Siz elmydama öz gelejegiňizi biraz öňräginden düşünmelidir. Ine, 30 ýyl edilmedik zatlaryň hemmesini şu wagt miwesini, hasylyny, bedelini ödäp ýördüňiz-de. Şu zatlar 30 ýyl mundan öň gürrüňi edilmeli, hemem çözülmeli zady çözülmeli wagty bardy. Şony edilmänsoň, ine, şu wagt biz şoň bedelini size düşündirjek bolup 4 ýyl wagtymyzy ýitirdik-de. Bolmasa bu 30 ýyl mundan öň görnüp duran zat. Ertiriň näme boljagyny sen serhediňi demir perde bilen ýaparsyň danyň o taýyk ne guş uçar, ne habar geçer, ne bilgi geçer. Ýalyk ýagdaýda ýapyk jemgyýetde 30 ýylda näme boljagyny o lokan akyl gerek däl. Şonam ýaşap ýörsüňiz. Hä, oň içinde 1%, ýarym prosent çagan mesligi eden tapylandyr. Tapylar. Ol elmydama-da olar ýaly dönük kontingent her bir milletde bolýandyr. Ýöne türkmende bu sany köpräk bolmagy mümkin beýlekilere görä. O-da demirinden ýa kömründen bolmaly-da kemine. Esasanam jehaletdendir, jahillykdendir. Hä şeýleräk bir neme kemine meň düşünjäm. Hawa Sapar aga, ýurduň eýesi halk däldigi hemme tarapyndanam görnüp dur. Ýörite gözläp neme edip orta çykarmaly däl. Açyk görnüp duran bir ýagdaý. Türkmenistan koloniýa. Koloniýa bolmazyndan öňem welaýatdy. Olam ýene koloniýa diýmek arap dilinde. Ýagny biz doly aýdyňlanmasak bu nemäň içinden çykyp bilemzok-da. Tapawudy ýok. Owa, Orsdan soň ýene-de owa, Hytaý bardyr. Gidýän proses aýdyňlarda demesi şu ilki ädimleri diýip düşünmeli kemine. Hawa. Ýagdaý şeýleräk, Sapara eger neme ýok bolsa jemläbem bileris. Bolýar, bolýar. Kemine biraz diýende sesli zat nemeräk boldy men daşarda Neme diýende, o gün bagyşlarsyňyz. Birden. Bolýa Sapar aga. Ýok bize kän ses gelmedi. O daşardan ses gelenok. O, onda sag boluň Sapar aga, ildeşler. Bolýa, bolýa, ildeşler sizem sag boluň, saglykda görşeliň.